Soňky bir näçe ýyllaryň dowamynda mektebe çeli ýaşy çagalar öwrenýän bir näçe ilmi barlykhanalarda, kafedralarda bir näçe eksperimentler geçip, tejribeler geçip, çagalyň ullar bilen gatnaşyny öwrenmekde, emosional özara gatnaşyklaryny öwrenmekde bir näçe maglumatlar toplaýarlar. Şoň esasynda şeýle zat ýüze çykýar. Ata-enelerin 70 götürümü çağlar bilen taktil gatnaşynyň ähmiýetine üns berilmeýänligi ýüze çykýar. Açyklap beren taktil gatnaşyk diýende çağany ele almak, çağany gujoňa almak, çağany elinden tutmak, çağany iyi demek. Ara çağa bilen günden-güni kontaktda bolmaklyk üstün düşýän eken. Ýöne çağa ele alınanna, çağa gujoga alınanna, çağa elinden tutulanna, çağa üçin ören täsirli bolýan eken şol çağa. Çağa özüniň iýdelýänligini, çağa özüniň gerekligini, çağa söýleýänligini ýa-da çağa goralýanlygyny çağada şeýle duygular emele gelýär. Çağadaky gorkular, çağa gorkulary aýrylýan eken. Çağa arkaýynlaşýar. Çağaň ötüşinde päskeçikler aýrylýar. Onuň üçin çağa bilen ýaňy doglan çağa bilen bäbeklik döwründäki çağlar bilen ata-eneler taktil kontaktda bolmaklygy uly ähmiýetli. Şonu hiç unutmalylar. Ýene de bir bellemeli zatlar bir çağa ula adama mätäş diýdik-de. Hiç bir çağa dünýäde adam çağaty ýaly mätäş bolanok. Onuň üçin çağa o çağanyň ejizligi bol. Şoň üçin çağa mätäş bolup çağa ullaryň hoş hepine, şolaryň mähirli gatnaşygyna, şolaryň iýdigine derurluk emele gelýär. Ullaryň emosional baglanşyklygyna, olaryň psikofiziologik ötmegine, psikofiziologik diýende diňe bir ruh däli fiziologik ten ötüşüne, bedeniň ötüşüne, organizmiň ötüşüne uly täsir edýän eken. Sebäbi öň başda diýişmezler depriwasiýa diýen bir hadisa bar da, çağa gysylýar. Çağa gysylan wagty ol çağa ösmedek diýen düşünje bar da, ösmedek bolýardy. Şu hakykatdan hem şeýle. Çağa iýdegsiz bolsa ösmedek bolýan eken. Şoň üçin çağany iýdegden hiç kesmeliler. Çağan söýgeden hiç kesmeliler. Çağan kellesinde esasy şeýle düşünjeler durur. Men golaýda aklym üçin gerek ekenim. Ullar meni söýýärler. Ullar meni iýdýärler. Ullar meni goraýarlar. Meniň barlygymy begenýärler diýip şeýle düşünjeler çağda dörese o çağa tagdym çağa bolýar. Şu düşünjeler bolmasa çağda gorkular bolsa, üstüne gıygırılsa, kemsedildi, açlıklansa, horlansa, bunun hemmesi stres. Stres haly diýilýär. Stres halym organizmiň işinin bozulmagyna getirýär. Nerw sistemanyň işinin bozulmagyna getirýär. Çağ üçin howply. Çağ üçin ol ýerlikli däl, bolmaly däl zatlar olar. Olary çağa oňaly ýagdaýy düşürmeli däl. Tejribelerin esasında şeýle netije ýöne çykýardy. Masalalarda her bir ikinji masalada çağlar emosional gatnaşyklara mätäş bolýan eken. Ata-enäniň söýgüsi, ünsü, öwgüsi, iýdegi defitsit bolýar, ýetmezçilik edýär. Şoň üçin ýaş masalalar ýaňy doglan çağda bar bolan masalalarda şu defitsiti ortadan aýyrmaly. Çağlar bolan söýüni ýetirip durmaly, ünsü ýetirip durmaly, iýdigi ýetirip durmaly. Ol çağ üçin gaty peýdalyr. Çağanyň ruhy ötüşüne uly terbiýe berýär. Adam çağda uly adam bolmasa ýaşaýşy ukyby ýok. Uly adam hosarlyk etmese, ýani uly adam bolmasa ol ýaşaýşy ukyby ýok. Şoň üçin şeýle hiç bir
durmuşy ukypdy, çağadan ol eýem bir näçe wagtyň dowamında, bir näçe aýlaryň dowamında aktiv bäwe öwürlýär. Indi ol dinlemegi basarýar, ol esitmegi basarýar, ol käbir meseller çözüp bilýär, ol ullara täsir etmegi basarýar, ol özüni ünsü çekmegi basarýar, ol başga adamlary o özüne gerek bolan isteklerini kanaatlandırmak için özüni çekmegi, basarmagy öwrenýär. Ol ýakyn adamlaryň golalaşmagyna beğenmegi basarýar. Hem näçe täze emele gelmeler bir näçe aýyň dowamynda döreýär. So emele gelmelerim adamın galın ömrün dowamyna ýöne çykyp durýar, elmidam. Ýöne sodatlar döremese, ulu adamda da şu häsiýetler döremeýär. O adamda da şu häsiýet ýöne çykyp bilmeýär. Biz kaý wagt aýdýar, näçe adam daş ýürek diýär. Sebäbi şu bäwek wagty, ýangy dowulan wagty mehri alanok. Şoň üçin ýüreginde mehir diýen zat ýok. Mehir bolmasa da mehir berip bilenok. Ol demek so döwürde, bäweklik döwründe dören psikologiki, sosial, fiziki beýleki taraplar emele gelmeler diýip aýdýar. Şu emele gelmeler bolmasa şahsiýet doly, manida ösen bolup bilenok. Şahsiýet bütöwi bolup bilenok. Ol eýam o şahsiýet kim bolýar? Çağanyň ruhy ösüşi, tagdyn ruhy ösüşini gazanmak üçin şu döwürde çağanyň esasy özleşdirmeli, öwrenmeli zatlary bar. Şu zatlary çağa hökmany toratda şonu östirmeli, ýetirmeli. Çağa şol hökman maksus bolmaly. Şolardan geçmese onda olaň ruhy ösüşi ýa-da galýar. Çağanyň pasport ýaşy uly bolsa da akyl ýaşy ýa-da bolýar. Ýangy dowulan çağanyň döwrüni alanmada esasy agrym, esasy wezipe, esasy ýa-ni ýük diýerler. Esasy ýok şu çağlaryň enesine atasyna bagly bolýar. Onuň üçin ýaş maskalada möhüm döwür diýip hasaplanýan üçin diňe ýaş maskala däli ullaryň kömegi, atalaryň eneleriň kömegi, babalaryň mamalaryň kömegi gerek bolýar. Maskalada ullar bar bolsa, ýaşlar bar bolsa olaryň tejribesi artykmaz bolmaz hiç açık.